lezzetli tamdırda siyahatda. Gelin. Salam, hoş geldiniz. Salam salam, hoş gördük. Kafeňde girsek bolýandyra? Bolýa. Hormatly adamlar. Gözellige bak. Gözellige bak. Gözellige bak. Ey Allahjan. Bugün içinde lezzetli tamdırın içinde bugün 120 adamlık banket. Hormatly adamlar. Pikirleriň 120 adamyny öz içinde jemläp bilýär. Arkaýyn dogan garnaş toy edip bilýäňiz. Doglaňyň edip bilýäňiz. Zat geçdi gyýdylar. Zat geçdi dagy muň içinde nireka diýerler. Başyndan başlaly. Ya bismillah. VIP zal. VIP gulýaly. Hemme zat kak palojny ikinji bilen. Ondan soň zalyň içi bilen tanıştyraýyn men sizi. Ana işler yer tuğulumu. Salam. İşleverin gyýdylar men bimal adam okdamy. Hormatly adamlar. Bugün doglanyň ina bärde aparat ol bul jemlenen hemme zat. Gel. Gelin. Ina menü ýagdaýy şular ýalyrak. Siziň isleňize görä menüni bular çykaryp berip bilýärler. İsleýän verter goýdurjakmy, tamdyrlama. İsleýän gömüşlikli ýekmi? İsleýän bagyşy nahar. Ay islenlik nahar o jemlenen. Hormatly adamlar, ýene de bir zat diýesim gelýär. Bu stolum görkezeli. VIP ýagdaýda bezelipdir bilen. İçinem özüňiz gördüňiz. Men ýene de bir zat size açyş edesim gelýär. Hormatly adamlar, idil şunu ýaljak edip siz öz öýüňizde oturup bilýäňiz. Şunu ýaljak edip siz toýda oturýarsyňyz da, lezzetli tamdyr çagyrýaňyz, Hudaý bolýaňyzy, toýuňyzy, banketiňizi, doglanyňyzy, zat geçdi. Näme bolsa, daňdandan barıp hyzmatda oglanlar dik durýarlar. Siz öňüňizde de şu zat edip bilýäňiz, lezzetli tamdyryň içinde de edip bilýäňiz. Mesele ýok. Lezzetli tamdyryň göçme toparam siziň hyzmatyňyza hormatly adamlar. Öýüňizde toý bolsun, lezzetli tamdyrym hyzmat etsin. İşleverin.